Täze ýyl bayramçylygynyň golaylaşmagy bilen şu günler Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine we Lewap welaýatynyň Türkmenabaş şäherine täze ýyl bedegleri üçin büdjet işgärleriniň puly ýygynylyp başlandy. Türkmenbaşda baş täze ýyl arçaty şagadym köşetine ýerleşen ruhyet köşküniň öňüne oturdyldy. Şol bir wagtda edara kärhanalaryň medeniýet öýleriniň öňüne hem täze ýyl arçalary oturdyldy. Baş arçadan başga arçalaryň ählisi büdjet işgärleriniň hasabyna bedelýär. Bank işgärleri, bilim, saglyk, senagat, şol sandy newit gaz pudoklarynyň işgärlerinden täze ýyl bedegleri üçin hemde özlerine goşuryljak sowgatlar üçin 100-150 manat aralygynda pul ýygnaldy. Deyip Türkmenbaşly büdjet işgärleri aýdýarlar. Şäheriň täze ýyl bedegleri üçin büdjet işgärleriniň pul ýygnamak işleri Lewap welaýatynyň Türkmenabaş şäherine hem dowam edýär. Türkmenabadda bayramçylyk bedeglerini, girliandalary, bedeg çyralaryny we täze ýyl oýnawaçlaryny satyn almak üçin büdjet işgärleriniň 30 manatdan pul ýygnalýar. Şol bir wagtda şäher köçeleriniň ugruna ýerleşen arça agaçlaryny bezemek işleri edara kärhanalary bölünip berildi. Meselem Türkmenabadyň baş kitaphanasyndan başlap drama teatryň öňüne çenli bolan aralykdaky gazon arçalaryny, bedeg çyralaryny dakmak işleri kitaphana işgärlerine tawşyryldy. Öz gezeginde drama teatryň işgärleri 39-njy mektebe çenli bolan aralygy bezärler. Diýip büdjet işgärleri aýdýarlar. Galberse de büdjet işgärleriň bir bedeg çyralarynyň tölegleri üçin näleýsem zerur bolan beýlek harajatlar üçin hem çykdy jetmeli bolýarlar. Hazır ýaka şäheriň ýaşaýjylary baş arçanyň golaýyna goýulan ot söndürüji gutular üçin Türkmenabadyň ýaşaýjylary bolsa täze ýyl arçasy bezelerine zerur bolan tehnikalar üçin goşmaça çykdy jetmeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Arçanyň depesini bezemek üçin götürüji kranlar, ýörüýte tehnikalar gerek. Ýörüýte tehnik üçin sagadyna 100 manat tölemeli. Bu pulu hem işgärler tölemeli diýip bir Türkmenabadda ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne polisiýa we häkimlik ýaly döwlet edaralary ýörüýte tehnikalaryň hyzmatlarynyň mowut peýdalanýarlar. Bu aralykda täze ýyl bayramçylygynyň öňü ýöresine Türkmenbaşyda pirotehnikalary, emeli partlaýjylar ulanmazlyk barada ýaşlaryň arasyna düşündürüş işleri alınıp barlýar. Ýasama partlaýjylary, petardlary ýasap satýan adamlar olaryň howpsuzlygyny kepil geçip bilmeýärler. Bu önümleriň daşary döwletlerde ýörüýte kärhanalarda işlenilip çykarylan görnüşlerini Türkmenistana getirmek gadagan. Diýip bir Türkmenbaşly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.